Raskal. Sport giyimli, gartaşanrak bir adam täzeci maşinini deňiziň kenaryna goýup, daşary ýurtdan täze getirden çeňegini tynamaga başlady. Ýöne çeňegine düşýän zat ýokdy. Onyan çağda onuň beýlerägine ýene bir balykçy düşledi. Täze gelen balykçy horoşaja penjegini juýsundan poslap giden çeňeklerini çykaryp, uğursuzca ýüpedildirdi. Gartaşan balykçy goňşusyny tynlap başlady. Goňşusynyň emelsizce gurallaryna göwn ýetmesilik bilen ýylgyrdy. Onuň içinden ýagşy da bir balyk tutarsyň-o diýen daşyndan hem bildirip durdy. Onyan çağda goňşusynyň çeňeginiň ujunda uly balygyň çyrpynýanyny görüp haýran galdy. Aradan salym geçmänkä goňşusynyň ýene bir kiçiräk balygy suwdan çykaranyny gören soňa hasy bileseljilik artdy. Oho, anha ýene biri. Bu ahwalatda mundan artyk seredip durmaga takat ýetmän, goňşusynyň ýanyna urady. Ýagşy git, meniň gurullarym aňry baş. Özüm hem epetli wagt ýar oturyn. Ýöne ýeka balygyny tutup bilenmok. Seniň bolsa çeňeklerinde de derek ýok. Geleniňe ýaňy. Tuğulemy, eýýän bedräňi dolduran kuyurladyň. Bu ahwalatyň syry nämedeke? Eýýän çeňeklerini ýynaşdyryp gaýtmaga taýýarlanyp duran ýaş balykçy. Bu ýerde üýtüşik syr ýok, agam. Bu balyklar meniň çağajyklarymyň rızkaly bolmaly. Çağajyklarym 3 gün bäri aç otur. Olary horlama diýip Hudaýa ýalbardym. Netijesini özüň görüp dursyň, diýdi.